iş taparlarını guramak barada degişli yol başlara anyk tawşyklar berdi. Toplumda sagymçylaryň alyp barýan işler bilen içkin tanışyp, döwlet başlarymyz aýlyk zähmet taky we iş şertleri bilen gyzyklandy. Toplumyň hünärmeni bir ýerde işgalaryň zähmet çekmekler üçin ähli şertleriň döredilýändigini bellep, şeýle ajaýyp mümkinçilikler üçin ýene bir gedek hormatly prezidentimize hoşarlyk sözlerini aýtdy. Döwlet başlarymyz toplumyň sagymçylaryna işlerine üstünlükleri ardy edip, malarçyk toplum bilen tanışanyň dowamyna tügeleriň saklanýan bölümine barp gördi. Bir ýerde toplumyň hünärmeni hormatly prezidentimizi göleleri saklamak üçin döredilen şertler, olaryň sadaşlyk ösürmegini üçin edýän usullar bilen tanıştyrdy. Hünärmeniň belleşi ýaly, milli liderimizden başlangyjy bilen owa joguna hemme taraplaryň özgörtmäge, pudoň ägir türlü mümkinçiliklerini doly durmuşa geçirmäge gönükdirilen tagallalar, pudoň ýokary üstünliklerini eýe bolmagyny şertlendirdi. Ol döredilen şeýle ajaýyp şertler üçin hormatly prezidentimize çäksiz hoşarlyk sözlerini aýtdy. Soňra döwlet başlarymyz mallarçylyk toplumyna ýaşaçyk göreler üçin ýetlenen bölüme barp gördi. Assalamu alaykum hormatly prezidentimiz. Men Alat Anzar, şu mallarçylyk toplum ýaş göleri isleýän bölüm çokany. Nähwan prezidentimiz, bugün bir Ahali welaýatynyň Derwede transaýyna bina edilen ýylda 2000 tonna süýt we süýt önümlerini hem de 30 tonna et önüljek mallarçylyk toplumyny açyklanma beren üçin ýetýän sawatny aýdýar. Täze dünýä ünlüne laýyk gelýän bu mallarçylyk toplumyny işlemäge, din zalmaga, ähli şertler we mümkinçilikler dörediler. Şular ýaly destala gurdulanma beren üçin size köp sawatny aýdýar. Janyňyz sag, ömrüňiz uzak, işiňiz rowat bolsun, mähriban arkadaşymyz. Hünärmeniň gurrun bermegine göre, täze doglan göleler enesiniň ýanyna 3 gün saklanlyp, soňra ýürüýti taýýarlanan ýataklara geçirilýär. Onu göleleriň sadaşlyk ösmegi, süýdenmekleri, suwçmekleri hemde im-imäge uýgunlaşmaklar üçin zerur şertler üçin edilipdir. Şeýle-de bir ýerde her göl üçin onuň ösüşi, saglyk gagdaýy barada maglumatlar berilýär. Toplumda gara mallaryň Holstein, Türkmen we Monbeliar tohumdaky saýlama görnüşleriniň 500 golaýy bar. Olaryň 200-i sagylýan sagyrlardyr. Bir ýerde sagyrlaryň we göleleriň döwrewap saklanmak üçin ähli amatly şertler döredilipdir. Soňra hormatly prezidentimiz süýdi gaýtadan işleýän bölüme barp gördi. Salam mehriban arkadaşymyz. Men Deýnek Nurmamedova, şu maldarçylyk toplumynyň süýdi gaýtadan işleýän bölüminiň isgary. Hormatly arkadaş prezidentimiz, bugün biz Ahali welaýatynyň Derwede tranyň çäginden bina edilen ýylda 2000 tonna süýt we süýt önümlerini 30 tonna et öndürjek maldarçylyk toplumyny açyp bulanma bereniňiz üçin size tüýtüremizden sag bolsuny aýdýarys. Janyňyz sag, ömrüňiz uzak, işiňiz rowat bolsun, gahman arkadaşymyz. Döwlet başlarymyz täze ýörelgeleriň öz bolşy beýanly, täze usullaryň, kämil enjamlaryň we netijeli hojalyk gurallarynyň işiň ornaşdyrylmagy üçin möhüm binýady emele getirýän hyzgly kärhanalaryň häzirki zaman şertlerine beýaslyşyga ukyply we düşünkli öwrümçiligiň esasy özenini düzýändigini aýtdy. Mallarçylyk toplumynyň işgärleri we Türkmenistanyň Selagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň ýol başlary we agdalary döwlet başlarymyza telekeçilik ulgamynyň höwetlendirilmegi, ýurdumyzyň mallarçylyk pudugynyň we owetanaga toplumynyň ösürmegi, amman türkmen halkynyň durmuş ulgamynyň üçin edilmeginde möhüm orny eýleýän owa dähmetkeşleri bar edýän hemme taraplaryň aladasyna tüý sürekden hoşarlyk sözlerini aýtdylar. Döwletimiziň mundan beýlekde Türkmenistanda ýaýbanlandyran giň göçerli durmuş ykdysady özgörtmeleriň ýerine getirilmegi, owetanaga toplumynyň düzümleriniň düýpli döwre waplaşdyrylmagy, owa adamlarynyň durmuş derejesiniň ýokurlandyrylmagy babatda netijeli çäreleri durmuşa geçirjekdigini bellemek bilen milli liderimiz toplumyň işgärlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Bir ýerde öndürilen ölümleriň görnüşleriniň sergisi hassa özüne çekici boldy. Sergide sygyr we geçe süýdi. Olardan taýýarlanan peýnirleriň, gatyklaryň, aýranlaryň dürli görnüşleri, gaýmak, çekide, uýudylan we turşumtyk gatyk, gurt hemde süýt önümleriniň beýleki görnüşleri görkezildi. Şeýle-de bir ýerde geçe süýdünden taýýarlanan peýnirler goýulypdyr. Sergide görkezilýän önümler bilen tanışlygyň barşynda dawara gatnaşçylary bir ýerde goýulan önümler hödür edildi. Milli liderimiz bir ýerde görkezilýän önümler syýlap, olaryň görnüşlerini artdyrmak, gaplanç usullaryny hata kämilleşdirmek boýunça degerli çäreleriň görülmeligini belledi. Şeýle-de hormatly prezidentimiz insan saglygy üçin tenekar bolan şeýle önümleriň terligine we ýokary hil derejesinde ilata ýetirilmegi, badarlamada şunyň ýaly önümleriň ýylyň ähli pasyna bol üpçün edilmegi, häzirki döwrüň möhüm meselesini ýygytdy we bu babatda ýurdumyň telekeçilerine möhüm ornyň degişdigini aýratyn belledi.
Sonra hormatly prezidentimiz toplumyň idara binasyna bardy we bir ýerde ýurdumyň telekeçileriniň öňdüren täze önümleri, milli ykdysadymyň huzury ulgamynyň ägir türlü mümkinçilikleri bardy gurrun berýän sergi bilen tanışdy. Sergide geljikli gaplardaky miýwe şerbetleriniň we içkileriň konditer önümleriniň görnüşleri, şeýlede ýeten gaplanan görnüşlerinden tanışdy. Şeýleken bir ýerde jemaat tojalygyny gurulşykda ulanýan plastik turbalar görkezildi. Bir yerde devlet başlarından qaramağına Türkmenistan'ın senagatçıları ve telekeçiler birleşmesinin ağdaları tarafından qurulmagy meýilleşdirilen täze diskalaryň tasamlary görkezildi. Olaň gatarına Ahal vilayetinin Göktepe etrawyna qurulmagy meýilleşdirilen öňümçi kuwaty 1 ýylda 30 tonna eti we 200 tonna süýde barabar bolan dowurdarçylyk toplumy we ýyllyk öňümçi kuwaty 4800 tonna guş etine barabar bolan hindi toguny ösürip yetişdirýän toplumyň derwede etrawyna öňümçi kuwaty degişlikde 500 tonna süýde, 50 tonna eti, 500 tonna süýde hemde 25 tonna ete barabar bolan mallatçylyk fermalarynyň kaq etrawyna öňümçi kuwaty ýylda 1500 tonna süýde we 100 tonna ete barabar bolan mallatçylyk fermasynyň tasamlary bar. Ýylda 800 tonna süýt we 50 tonna et öndürmäge niýetlenen täze mallatçylyk fermasyny Ahal vilayetiniň Akbuğda etrawynyň çägine gurmak meýilleşdirilýär. Mundan başga da hormatly prezidentimiziň garamagyna Balkan vilayetinde gurulmagy meýilleşdirilen diskalaryň tasamlary görkezildi. Olar Garaçagyl diýen ýerde radon bilen bejeri ulanýan 100 orunlyk sagaldyş merkeziniň Balkanaba şekeriniň ýanyna bezek plitalaryny öndürýän zawodyň Esenoglu etrawyna öňümçi kuwaty ýylda 75 tonna barabar bolan ýot öndürýän zawodyň tasamlaryny baratdyr. Milli liderimiz görkezlen tasamlar bilen tanışyp, Türkmen telekeçileriniň ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan toplumlaryň özgertmeler maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegine barha işin gatnaşýanyny bellädi. Hormatly prezidentimiz döwletimiziň ykdysadyýatyň hususy ulgamyna maksatnama bilen gollap berjekdigini aýtdy. Türkmenistanyň täze taryhy ýanyna hususiýetçilik durmuş ykdysady syýasatyň mühim orlarynyň biri bolup durýar. Şoň bilen baglykda milli liderimiz ýurdumyzyň telekeçileriniň bar bolan mümkinçiliklerini dogry derejede durmuşa geçirmegiň zerurdygyna üns çekdi. Munyň özi ýurdumyzyň ykdysady kuwatynyň mundan meýlekde pugtulanmagyny, onuň senagat binýadynyň berkidilmegini, halkymyzyň awadançylygynyň ýoklanmagyny şertlendirdi diýip döwlet başlarymyz aýtdy. Ýurdumyzyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalarynyň adyndan we çuňur hormatyny şany hökümine hormatly prezidentimiz de nepis galy sowgat berildi. Salam hormatly prezidentimiz, mehman arkadaşlar, mallatçylyk toplumyny açykda ulanmaga bereniňiz üçin biz size köp sag bolsun aýdýar. Mehman prezidentimiz, Türkmenistanyň senagatçylarynyň we telekeçileriniň adyndan Türkmen hukuklaryndan ýokalan bu ýa-da arty, ahatdeki bedewmiň şekillenişler şifaly sowgadyny kabul etmegini sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Sonra davara gatnaşyklaryň hoşlaşyp we mallatçylyk toplumynyň işgärlerine, şeýlede telekeçilere işlerine üstünlük ardy edip, hormatly prezidentimiz bir ýerden ugrady. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň garaşsyz we hemýeşelik betarap Türkmenistanyň prokuratura idaralarynyň işgärlerini iýberen gutlaw bilen tanış edýäs. Hormatly prokuratura idaralarynyň işgärleri, sizi garaşsyz we hemýeşelik betarap Türkmenistanyň prokuratura idaralarynyň döredileni gününiň 20 ýyllyk bayramy bilen tüýsürekde gutlaýan. Döwletimizde kanunlaryň, Türkmenistanyň prezidentiniň, Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň namalarynyň, Türkmenistanyň mejlisiniň kararlarynyň hemmeler tarapyndan taýyk we bir meňzeşi berja edilişine gözegçiligi amala aşyrýan prokuratura idaralarynyň işgärleriniň döwletimiziň hukuk binýadyny pugtlandyrmakda, demokratiýany dawralandyrmakda we adalatlygy öpçün etmekde möhüm orny bardyr. Prokuratura idaralaryna garaşsyz we baky betarap döwletimizde kanunyň we kadalaşdyrjy hukuk namalarynyň ýerine ýetirilişine
edilişine, prokuror gözewçiligine amala aşyrmakda giň ygtyarlyklar berilenler. Siz gözewçilik işiňiziň dowamyny döwletimizde kanunlaryň gyşarnykda ýerine ýetirilmegini öpçün edýäňiz. Prokuror täsir ediş çärelerini netijeli ulanyp, kanun bozulmalary aradan aýyrmak, raýatlarymyzyň hukuklaryny we azatlyklaryny goramak, kanun tarapyndan goralýan döwlet we jemgyýetçilik bähitlerini öpçün etmek boýunça anyk çäreler görýäňiz. Bede wady bilen öňe barýan demokratik hukuk we dünýäwi döwletimizde halkymyzyň agsudalygyny we agdyberligini gorap saklamakda, jenaýatçylyga garşy görüşmekde we jenaýatlaryň öňüni almakda alyp barýan jogapkärlik işiňiz ýokary baha münasipdir. Hormatly kanun goragçylary, berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne, edi diýarymyzy gulledip ösdürmäge gönükdirilen giň gerimli işleň netijesinde ata watanymyz ösüşleň we özgörtmeleň aýdyň ýoly bilen täze üstünliklere tarap ynamly öňe barýar. Mehriban halkymyz erkin, awadan we bagtyar durmuşda ýaşaýar. Döwletimizin prokuratura edaralarynyň işgärlerini döwletimizi beýik özgörtmeleň üstünlikli amala aşyrmagyna, kabul edilen maksatnamalaryň durmuşa geçirmegine münasip goşunt goşýanlyklar üçin tüýsürekden minnetdarlyk bildirýän. Men döwletimizin prokuratura edaralarynyň işgärleriniň öz öňlerinde durýan wezipeleri bir kemsiz ýerine ýetirip, demokratik, hukuk we dünýäwi döwletimizde kanunçylygy kemilleşdirmek, raýatlaryň hukuk düşünjeligini ýokarlandyrmak boýunça mundan beýlegem netijeli işlejekdiklerini, beýleki hukuk goraýjy we harby edaralary bilen bilelikde mukaddes garaşdyrylmagy, döwlet we jemgyýetçilik guruluşyny, halkymyzyň asuda durmuşyny gorap, jenaýatçylyga garşy aýgytly göş alyp barjakdyklaryna berk ynanýan. Olara öz hatarlaryny, gulluk boşlaryny bir kemsiz berjay edýän, sowatly, dogruçul, adalatly, eýeleýän wezipesine münasip, watanymyza, mehriban halkymyza wepaly işgärleri bilen öpçün etmekde kanunlaryň, Türkmenistanyň prezidentiniň namalarynyň ähli edaralary, kärhanalar, guramalar, wezipeli adamlar we raýatlar tarapyndan ýerine ýetirilişine prokuror gözewçiligini amala aşyrmakda mundan beýlegem uly üstünlikleri arzu edýän. Prokuratura edaralarynyň işgärleri özleriniň ýokary medeniýeti, hünär ussatlygy, adalatlyk we belent adamkärçiligi bilen hemmelere görelli bolmalylar. Hormatly prokuratura edaralarynyň işgärleri, döwletimiz prokuratura edaralarynyň maddi enjamlaryň binýadyny puwtalandyrmak, işgärleň we olaň maşgala agdalarynyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmak barada ýygydarly alad edýär. Prokuratura edaralary döwrümizin en kämil tehnikalary we enjamlary bilen öpçün edilýär. Işgärler üçin ähli şertler göz öňünde tutulan edara binalary, döwrap ýaşaýyş jaýlary gurulýar. Biz geljekde de bu gurda alyp barýan işlerimizi netijeli dowam ederiz. Hormatly kanun goragçylary, Sedi döwletimizin prokuratura edaralarynyň döredileniňiň 20 ýylligi bilen ýene-de bir gezek tüýsürekden otlaýan. Sede berk jan saglygyny, maşgala awadançylygyny, alyp barýan jogapkärlik işleriňizde uly üstünlikleri kazanmaňyzy, mundan beýlegem raýatlarymyzyň hukuklarynyň we döwletimiziň kanun tarapyndan goralýan bähitleriniň ygtybarly goragçylary bolmaňyzy arzu edýän. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly işleriniň belent serkerdaşty Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Şugun paýtagtymyzdaky döwrewap sowda kärhanalarynyň sanawy täzeden gurulan Garaşsylyň 15 ýylligi adly sowda merkeziniň hasabyna artdy. Türkmenistanyň senatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzalarynyň tirişdeleriniň hasabyna gurulan sowda hyzmat ediş desgalary Oğuzhan köçetini bezeýän täze bina guruly. Sowda merkeziniň keşfinde binagarlyk boýunça milli ýörelgeler we häzirki döwürde gazanlanlar öz beýany tapýar. Mermerlen örtülen we ışıklandırılan giyin jaýlar, eskalatorlar we liftler bir ýerde ýerleşýän köp sanly dukanlara barmak boýunça ajylar üçin ähli şertleri göz öňüne tutmak arkaly gurnalypdyr. Sowda merkeziniň 3 gatly korpuslary galereýalar arkaly öýdara baglanşýar. Hemde bir ýere gelen aljylara tutuş bina boýunça aýlanmaga mümkinçilikler edýär. Bir binanyň umumy meýdany bolsa 70.000 ine metrden gowrakdyr. Sowda merkezinde şonuň ýaly uly merkezlere hökmany suratda mahsus bolan ýagdaýlar döredilipdir. Bir ýerde giň tekçeli sowda zallary, çalt gataplanýan kassa enjamlary, ähli oňoýlyklary bolan idara jaýlary we göwrümli ammarlar bar. Sowda merkeziniň çäginde bir ýere gelýän köp sanly adamlar we 1,5 miňden gorak işgärler üçin ähli amatlyklar döredildi. Tutuşçylygyň dowamyna howany tämizleýän kuwaty enjamlaryň kömegi arkaly howanyň laýyk derejesi saklanar.
Tewda merkezinde awtologlar üçin durolgolon ikisi bar. Binanyň birinji gatyna ady garitlarynyň dukanlary we kafe ýerleşýär. Diwarlardaky aýnaly uly panellerde dukana gireningden garitlaryň görnüşleri bilen tanışmak we zerur bolan Tewda merkezini tapmakda wagtda jetlemek üçin mümkinçilik döredildi. Ady garitlarynyň görnüşleri tarpetiş badaryna bolşugy döretmekde telekeçiligi mühim ähmiýet berilýänini aýdym görkezýär. Soňky ýyllarda Hyzywsy telekeçiligiň wekilleri tarapyndan ilaty teklip edilen garitlaryň sany we gasamartdy. Süýji, şöhlat önümlerini we ýarym fabrikatlary, alkogolsuz içkileri, miýwe şirelerini, buğd gaýmaklary, gaplanan önümleri öndürmek boýunça Hyzywsy önüm öndürjileriň paýynyň hassa artanlygy aýdym görünýär. Merkezin ýokarky gatlaryna günnelik zerur bolan we uzak wagtlap ulanýan, şol sanyna ýurdumyzda öndürilen hallar we mebel, dokma we zergarçylyk önümleri, giyim gejimler we ayakkap, matalar we çagyr üçin ýetlenen haritler, parfümeriýa we durmuşda bolan himiýa önümleri, kanseliýariýa we galanteriýa haritlary, durmuşda bolan elektronika, gap-gaçlar we beýlekler hüdürlenýär. Bir yerde hüdürlenýän haritlaryň uly sanyny mahabatlandyrmak üçin binanyň tutuş içki perimetri boýunça äpet ekranlar goýulypdyr. Täze merkezin ulanmaga berilmegi paýtagtymyzda Tewda we hyzmat etiş ulgamynyň kämilleşdirilýänini aýdym görkezýän suwutnama bolup durýar. Bu merkez halkara öňlerine laýyk gelmek bilen bir karar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça halkymyzyň ýaşaş durmuş şertleriniň ýokary derejäge ýetilmegine gönükdirilen giňerimli şäher gurulşygy syýasatynyň üstünlikli amal aşylýanyny görkezýän nusga bolup durýar. Ahal vilayatynyň Derewede etrawynyň çäginde yerli hojalyk jemgyýetiniň gurulşykçylary tarapyndan bina edilen ýokumly goşunlar bilen baýlaşdyrylan kombinirlenen granul görnüşindäki iýimleri öndürýän kärhananyň ulanmaga berilmegine başlanyp geçirilen köp adamly dawarada turup başdan kalp joşdurjy duýgulary wetlendi. Bu ýerde dawaranyň başy gutluk sözleriniň aýdylmagy bilen başlandy. Derewede etrawyna şuun kunna ulanmaga berilen Kemilin gözbaşy atly täze kärhananyň güneşli diýarymyzda mallarçylygy ösdürmäge, mallary ýokary hili mal ýetimleri bilen bolýulygyny öpçün etmäge uly ýardam etjekdigini aýtdylar we hemmeleri täze kärhananyň işe girilmegi bilen gyzgyn utladylar. Hemem ýurdumyzda telekeçilik ösdürmek barada edýän ýadygly tagalat üçin hormatly prezidentimiz ýaşy arzuwlaryny beýan etdiler. Soňra dawara medeniýet we sungat işgärläriniň çykyşlary bilen dowam etdi. Olaň bu ýerde Belentgende ýerine ýetiren aýdym saatlarynyň, tantlarynyň hemem folklor çykyşlarynyň her biri ýurdumyzyň täze taryhy zamanasyna pek zähmete hemem eşleti durmuşymyzda söýgüleriniň çäksizligini hoşawady bolup ýanglandy. Soňra bu ýere ýygnanan toý merekesi ýokumly goşunlar bilen baýlaşdyrylan kombinirlenen granul görnüşindäki iýimleri öndürýän bu kärhananyň binalary önümçilik işleriniň gurulşy bilen tanışyp başladylar. Mehmanlar täze dawodyň çägine gurulan häzirki zaman tehnologiýasynyň iň kämil enjamlary oturdulan önümçilik bölümlerini, çygmal hemem taýýar önümler saklanýan ambar jaýlaryna, awtolog üçin goýulan terede we beýleki detgallara höwes bilen sinetdiler. Täze kärhananyň önümçilik bölümine getirilen mal iýimleriň sarunyň, ýorunjanyň, buğday we arpa garnylarynyň mineral goşunlaryň hemem tebii duýuň gaýtadan işlenmegi netijesinde iýimleň taýýarlanyşy bolsa hemmelerde diýsen ýakymly täsir galdyrdy. Taslama kuwatlygy 1 ýylda 30.000 tonna kombinirlenen granul görnüşindäki iýimleri öndürmäge niýetlenen bu kärhanada öndürilen önümler isleglere laýyklykda şertname esasyna ýurdumyzyň içerki we daşarky bazarlaryna ugradylar. Ahal vilayatynyň Göktepe etrawynyň Köpetdağ daýhan birleşiginiň çäginde bina edilen Miýwe şiresi we Miýwe şirel alkogolsuz içkiler öndürýän kärhananyň açyşyna başlanyp gurulan dawarada gutluk sözleri bilen çykyş edenler soňky ýyllarda ýurdumyzda azyk bolşulygyny döretmek barada köp işleň durmuşa geçirilýändigini, muňa bolsa bu ýerde Miýwe şiresi we Miýwe şirel alkogolsuz içkiler öndürýän kärhananyň ulanmaga berilmeginiň hem gowunurjy misallygyny gowunç bilen beýan etdiler. Bu ýerde uly toý mähellesiniň gatnaşmagyna gurulan dawary sunat işgärläriniň Belentden ýanglanan hoşawady çykyşlary bilen ulaşyp gitdi. Olaň ustatlyk bilen ýerine ýetiren aýdym saatlaryna, tantlaryna hemem folklor çykyşlaryny ýurdumyzyň täze taryh zamanasyna, ata watanymyzyň rowaj ösüşleri, hormatly prezidentimiziň amal aşyrýan el ýurt hemem dünýä ähmiýetli, insanperwer işleri, bagtyar durmuşymyz hemem pek zähmet çeper rewişde öz beýan tapdy. Soňra bu ýerde täze kärhananyň gurulşyny hasa paglanyp zähmet çeken işçi hünärmenleri, sowatlar dawaraly ýagdaýda goşurly. Soňra dawara gatnaşmaga gelen
iyileşlerimiz täze detay bilen tanışyp başladylar. Bu kärhananyň gurulşygy yerli hususy kärhanasynyň gurulşykçylary tarapyndan alınıp berildi. Taslamy kuwatlygy 1 ýylda 20 million litr mewe şiretini öndürmäge niýetlenen bu kärhanada iň kämil enjamlar oturdurly. Kärhananyň işe girilmegi bilen bu ýerde ilki başda mewe şireleriniň onu soňra bolsa 30 golay görnüşleriň öndürilmegi ýoly goýular. Kärhanada önümçilik bölümleriniň ikisi has takygy taýýarlaýjy hemem gaplayjy bölümler bolup, olarda ähli işler häzirki zaman azyk tehnologiýasynyň iň kämil tilsimatlary arkaly ýerine ýetirilýär. Taýýarlaýjy bölümde dürli mewe önümleriniň gaýtadan işlenmegi arkaly taýýarlanan goýultmalardan mewe şireler taýýarlanýar we sekirýat diýen ýazgyly owudun gaplary gaplanýar. Bu ýerde öndürilen mewe şireleriniň hili barlahanasyna gözden geçirilýär. Täze kärhanada öndürilen ýokary hilli önümler ýurdumyzyň içerki we daşarky bazarlaryna ugradylar. Kärhana üçin bölünip berilen 36 hektar meýdandan bolsa mewe şiresini taýýarlamak üçin alma gaçy ösürilip ýetişdirilýär. Hormatly prezidentimiz şuňal mallaçyk toplumly açyp berendine gaty biz ören şat bu ýoncumyň çägi ýok. Hormatly prezidentimiz bize telekeçilere beýlek budak gali şuňal mallaçyk toplumly açyp berendine gaty biz ören şat bu ýoncumyň çägi ýok. Hormatly prezidentimiz bize telekeçilere beýlek budak gali ken gollaw berýär. Hormatly prezidentimiň özü bilen şu davaraly ýagdaýda açanma men ören bagtly hasaplayan özümi. Hormatly prezidentimiz şu mahallaçyk toplumy 408,5 hektar yer berdi. 300 hektar şu Sygyrmyda otymlyk yer berdi. 8,5 hektar şu toplumy gurmaga yer berdiler. Şuň kun ýene aýdasym gelýär. Şu hormatly prezidentimiň saýasynda şu işler durmuşa geçirip bilenmide biz ören bagtly diýip giýje günü maskalamyz bilen türkmen telekeçileri bilen hormatly prezidentimiz mümkelam sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimiň jan sag bolsun, işi rowat bolsun, ömrü uzak bolsun. Ýurdumyzyň Daşak vilayatynda Egert uly bayramçylyk çäresi, medeniýet hepdeligi dowam edýär. Oňa müňlerçe adam ýurdumyzyň ähli künjeklerinden dörejilik işgärleriniň wekilleri, şeýlede daşary ýurtly mihmanlar gatnaşýar. Medeniýet hepdeliginiň çäklerini gurulýan dürli çäreler biziň halkymyzyň gadymy dep desturlarynyň häzirki döwri bilen saýlaşyp gidýändigini görkezýär. Medeniýet hepdeliginiň çäklerinde Daşaw şäherindäki dostluk teliýäkinde Bagtyar netiller atly çağlar toporlaryň çykyşlary boldy. Onu Bagtyar netilen ýerine ýetirmegini şowkuny çykyşlary uly orun berildi. Bagtyar netiller öz ýerine ýetiren çykyşlaryna asuda watanmady berkarar döwletimiň Bagtyarlyk döwrüne Bagtyar çağlygy wasp etdiler. Olaň her bir çykyşy dowamly el çarpyşmalara münasip boldy. Daşaw vilayatynyň taryhy we ülken öwrenç muzeýinde halk dörejiligi Bagtyarlyk döwrüne atly ilmi amal maslahat geçirildi. Maslahatyň barşyndan çykyş edenler medeniýetleriň özara gatnaşygynyň halk dep desturlaryny, folklory öwrenmegi möhüm wezipeleri barada söhbet etdiler. Medeniýet hepdeliginiň çäklerine Daşawdaky Türkmen Owguçylyk institutyny, Türkmen Döwlet Medeniýet institutynyň hemem Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talipleriniň gatnaşmagyna geçirilen duşuk täsirli boldy. Onu talipler özara pikir alşdylar. Hepdeligiň çäklerine geçirilen halkara sunuw sergsem öz işini dowam etdi. Sergide daşary ýurtlardan gelen mihmanlar öz dörejilik işlerini görkezdiler. Türkmen suratkeş amal haşam sunuwatynyň ustatlarynyň ýurdumyzyň muzeýleriniň görkezen diýwarlyklary bu ýerde ajaýyp sunwat eserleri bilen tanışmaga mümkinçilik berdi. Meniň adym Kayrgul Kazybekowa. Men Qırgızstan Respublikasynyň nakkaşlarynyň wekili. Men Türkmenistanda dürli ýurtlardan nakkaşlaryň, suratkeşleriň, ustatlaryň ýygnanan ajaýyp çäresine gatnaşýan we ören begenýän. Meniň pikirimçe bu çäre ören wajyp. Türkmenistanyň hormatly prezidentina Türkmenistan ýaly ajaýyp ýurtda bizi duşuryp birikdiren üçin uly sag bolsun aýdýan. Maňa Aşgabat şäheri we Daşaw şäheri diýsen ýarady. Meni bu ýerde birinji sapar Türkmenistan menne ören uly täsir galdyrdy. Türkmen halky ören mihmansöýür halk. Türkmenistanyň hormatly prezidentina ýene bir gezek uly sag bolsun aýdýan. Sag bolun. Men Aleksandr Kravchuk, Sankt-Peterburg şäheriniň nakkaşlar birleşiginiň wekili. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň uly tagallasy netijesinde geçirilen medeniýet hepdeligi gatnaşyklaryň täze bir urudur. Biziň hemmämiz bir giňişlikde ýaşaýar. Bu giňişligi biz parahaçylygyň we söýgüniň giňişligi diýip atlandyryp biler. Tebe biziň hemmämizi diňe birislik, ajaýyplyk birikdirýär. Ajaýyplyk bolsa dünýäniň hemme adamlaryny birleşdirýär.
Bu ýagdaýyň Türkmenistana ajaýyp beýanyny tapmagy gutlanmagy münasipdir. Şonuň üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine köp sag bolsun aýdýar. Türkmenistana badalga berilen medeniýet bayramçylygy ýene-de dowam eder. Bu çäre halkara gatnaşyklaryň aky täze ädim bolar. Agşam arada şu vilayatynyň Nur Muhammed Andaly adyna Döwlet drama teatryny Medeniýet Osunot işgärleriň güni münasibetli Aşyklar kıssasy adly sahna oýunynyň ilkinji görkezişi boldy. Aýdyň uşguny tomoşa milli äheňlere ören baý bolup tomoşaçylary türkmen halk depdesurlaryň öz boşlugyna göz ýetirmäge mümkinçilik berdi. Dörejülik çäresiniň 3-nji güni Balkyn we Lewap vilayatlarynyň Medeniýet Osunot işgärleriň konserti bilen tamamlandy. Açyk sahna meýdançatyna halk we estrada aýdymlary ýanglandy. Aýdyň uşguny çykyşlary Gadimi dep desturlar, milli bayramlar canlandyryldy. Dörejülik toporlary tomoşaçylary milli saz gurallaryny usatlyk bilen erkedýänliklerini, ata-babalarymyzyň dep desturlaryny oňat özleşdirip, oňa ıgrarlydyklaryny görkezdiler. Tomoşaçylar her bir çykyşy dowamly el çarpışmalary bilen garşyladylar. Hormatly adamlar, indi orta ýurdumyzyň vilayatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 25-nji iýunyna saat 20-den 26-njy iýunyna saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkyn welaýatyna öýtgäp duran bulutly howa bolup, Erdene welaýatynyň kenaryaky etraplaryna az kim ýağış ýagar, ýerlerim çakmagy mümkin. Demir gunatarda tele sekunda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gijetine 20-25 gradus maýl, gündüzüne 32-37 gradus ysy bolar. Ahal welaýatyna az kim bulutly howa bolup, demir gunatarda tele sekunda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gijetine 22-27 gradus maýl, gündüzüne 36-41 gradus ysy bolar. Mara welaýatyna az bulutly howa bolup, demir gunatarda tele sekunda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gijetine 21-26 gradus maýl, gündüzüne 37-42 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna az bulutly howa bolup, demir gunatarda tele sekunda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gijetine 20-25 gradus maýl, gündüzüne 37-42 gradus ysy bolar. Daşaw welaýatyna öýtgäp duran bulutly howa bolup, demir gunatarda tele sekunda 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gijetine 22-27 gradus maýl, gündüzüne 36-41 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az kim bulutly howa bolup, demir gunatarda tele sekunda 8-10 metr etýän şemal öter. Howa gijetine 25-27 gradus maýl, gündüzüne 38-40 gradus ysy bolar. Mähriban adamlar şunun bilen watan habarlar gepleşimi jemleýär. Berkarar döwletimiziň bagsyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşleri beklenýär. Ähli ösüşlüň ödününe bolsa halkyň bähgidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.